naçar aýal hiç kösenmesin. Hä goja? Aý seň adamyň barda sen agzyňy dolduryp gürlärsiň goja. Köp şükür. Günaýdyn! Ertiriňiz haýyrly bolsun, gowumy ýagdaýlaryňyz? Menem Mara turdum, iki sagat boldy turanyma. Telefonda etmeli işlerimi ýetişdirdim, zat etdim. Garaz otyryn. Indi näme üçin bir tura, onnoň özüňe gel, onnoň wideo çek diýýän bolmagyňyz mümkin. Dur ahylym, dur. Zat etjek, şu gün nesip bolsa şu öý tury YouTube kanalyma wideo oklaýyn diýýän. Eger Sizem isleseňiz şoň üçin öýde ine şu jaýy hiç görkezemok öz komnatym köp ýerini görkezemokda storisde görünýän ýer bolýa görünmeýän ýer bar bolýa şoň üçin eger isleseňiz hawa isleýäs diýip ýazyň islemeýänem bolsaňyz hökman bize näme seň öýüňden diýip ýazsaňyzam men düşünerin görmek görmek mejburyýetiňizde däl şoň üçin sizden geljek kommentariýalara garaşýan. Sizi söýýän şolar ýalak. Seret biri näme ýazypdyr maňa hem gynandym hem gaharym geldi tagy. Sabyny aldyk diýýär ýöne krem gaty gymmat diýýär gaýrat et arzanladaý diýýär kak budda bar akylym men hamala siziň puluňyzy allap nime edýän ýalak. Men arzan çyksa näçe satsam meň üçin gowy dälmi wajy. Hakyky. O ýoly bar oň Tyry bar. Tyry bar oň beýtmäňdä akylym menem elimden gelenini edýän biram şu sabyny siz üçin çykaraýynmy diýdim her kim hawa diýip ýazypdyr ine massažny ýüzüň gaty gowy indiki ýüküm maýdaky ýüküm jaň edip eýýäm şu massažny sabyny soraýamyşyňyz indiki ýüküm maýdaky ýüküm Nesip bolsa siz üçin şuny çykararyn ýüzüňi massaž edersiňiz şeýdip hem ýuwarsyňyz. Kremlere gezek galanda-da men Hydyr elimden gelen budur akylym. Men ondan arzan çykaryp bilemoga size döneýin ötüň günämi. Bagyşlaň meni sanylar. Bu gün üýtgeşik geýindim akylym düýnki satýanlarymyzdan geýdim şu ýeňse özümiz satýas. Aşagyma şeýle balak geýdim biram ak krasowkajyk geýjek şolar ýalak ýürejik. Ýürejik. Ýürek. Bu gün bar ha. Birazjyk işlem bar. Iş köp sykdym ine. Seret ine şu wagt men özüm size diýip diýip köp sykdym. Seret pamuk daşary çykjak bolýar. Ýuwaşykdan ýukaja edip çalaýyn, ondan soň galanyny elime çalaýaryn bolmasa. Düşündiňizmi bakalym köp çalsaňyz gaty ýagly zat bolansoň ýüzüňize düwürtik çykarar. Ene. Serediň. Häzir ýetişsem marat mikrofonym zady zarýada goýdum. Yhlas bilen gowy wideo düşjek nesip bolsa. Onam siz bilen paýlaşyp. Oý, galdy elime çalaýyn. Bagyşlaň birinji gezek birin belki ikidir belki üçdür ýöne asyl men hiç haçan jumany ýatdan çykarman bu gün juma eken jumaňyz haýyrly bereketli rysgally azanam aýdýar şu azanyň hormaty üçin gowy gowy şu esasanam dul aýallar jaý alsyn inşallah amin diýip aç amin şu Esasan dul aýallar hökman jaý alsyn Allajan amin şu oraz aýynda. Garaz hiç kim kösenmesin ýöne naçar aýal hiç kösenmesin. Ha goja. Aý seň adamyň barda sen agzyňy dolduryp gürlärsiň goja. Köp şükür. Köz. Ýoldaş bolanyň ses tonam başga bolaýýa waç. Gör, gördüňizä. Näme Neme tapdym-da nemesi bar. Şu kowşuňy diýdim, menem ýok diýdim, boýum beýigräk bolsa, aç aç ýaňky görkez. Boýum beýigräk bolsun diýdim, şuny geýäýin diýdim. Ýok, bul öňki stil diýdi. Işe baryň, işde görüşýändiris. Nesip bolsa, hawa, häzir ýene ýüke gitmeli, köp zadymyzam gutaryp dur düýnki gelenlerden. Şonuň üçin arkaýyn baryň. Menem işe çykýan, sizem söýýän, ýürekden söýýän, sag boluň, sag boluň. Mähribanlar hemmäňize salam gowmy ýagdaýlaryňyz bu gün aýyň on dördi maý Aha. On dördi maý şu gün akşam aýy. On dördi on dördi. On dördi hepdäňem juma güni haýyrly jumalar şu ýürekler şu wideony görüp oturana geliň. Gatowlamyz bar. Oh, akyna bagyşlaň. Merhaba, hoş geldiň. Düýnki geýen pižamalarymyň reňkleri şular. Her kim şu pižamany soratdy. Ine, şulaň reňkleridir. Gaty müňlerçe görnüşi bar. Lapjyklar almak kyn. Ine, birem egnimdäkini soraýaňyz. Egnimdäki, Ýyldyz gel akylym senem görkez. Ine, Ýyldyzyň egnindäkim üç-dört sany görnüşi bardyr. Bir ýeňsizleň. Jinsileňem görnüşleri bardyr. Şu köýneklerimizi geçen ýyl biz satdyk gutardymaý. Şu ýok, azajyk galdy. Azajyk bar, köýnegem bar. Özem arzan bahadan ol. Köýnekmi? Köýnek alyp geläýerin ýene. Salam, hoş geldiňiz. Gara hemmäňize garaşýas akyly. Bar-a, 73 manada düşýän eken-dä şu. 73 manat köýnek. Postoýanny geýýändirin men şunda. Öýde, plýaža zada gideňizde-de geýseňiz bolup dur. 73 manat skidkaly bahasydyr. Asyl bahasy 180 liradan 130 lira düşendir. 135 lira. Bu 135 lira düşendir türk puly bilen ine. Kän görnüşleri bar. Ýumşajyk materialy. Men al diýemok, biraz kofämizi, çaýymyzy içip gidiň diýen, biram zatlarymyzy görüň diýende. Serediň näçe görnüş bar. Bedenlidir, bedenem bar. Arkaýyn alyp bilýäňiz mähribanlar. Ine. Reňk görnüş kän. Ine. Başga başga reňk diýseňizem ine olaram bar. Ine. Serediň kändir. Arkaýyn gelip bilýäňiz. Ykga başladym, sen gutardy diýip jaň etdiň dämi? Evet abla. Indi görket, çykaryşdyryp, döküşdirip, döküşdirip görket ine. Laýk basyň her kim görsün alsyn. Hawa. Indi geldi. Hafta sony ýetýär miu miu onda. Hawa. Hafta sonuna-da ýetýändir. Arkaýyn alyp bilýäňiz ine. Reňkleri, reňkleri ine. Ine. Reňkleri. Kän gelenler. Zara, Polo, Miu geldi. Gaty kän adam diňe şu takmy şu näçe müşderi geldi hemmesi şony soratdy ana. Reňkleri. Hä o täze gelendir şony görkedik gym. Şu täze geldi. Reňklerem bardyr. Ine bu gowjalaý hä ol arzanrak çykýandyr bir azajyk. Häzir gowy geýip reklam edýär. Ykgy daş edýädir ine. Gyzlar şular ýalak indi rubaşkalar al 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 gatyşdyr ber. Rubaşkalar geldi şular ýalak indi gowja jinsiň zadyň Başga açyň başga. Değiştir aç. Onnoňam mana ine şular ýalak köýnekler geldi. Näme bu o da rubaşka köýnek diýilýär bulara. Başga aç başga. Değiştir. Bedenlerem bardy uly razmer bedenlerem bar. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz ine şular ýaljak. Bir görkezeýin ykgy men ine. Yzam şon ýalak. Serediň. Keten. Kete, ola, näme? Lion, lion matasam. Ine. Serediň, üýtgeşik owadanjadyr. Arkaýyn geliň, ykgy sen görkezersiň owadan. Baş bedeni şu. Laça seret-de, uly-uly aýallara-da bolýandyr. Arkaýyn gelip alyň. Gaty kän zat geldi. Ykgy ýuwaş-ýuwaş siz bilen paýlaşyp görkezýär. Reňkleri. Jana gel. Gel gel gel. Ýene pijama geldi ha. Atabaýa seret. Ene. Pijama. Şort 2. Şorçikler geldi. 4 5 Pijamaň jümmüşi bol. Biziň kelçi pijama çeşidi hiç dünýäň hiç ýerinde ýokdur diýen men Açykla maneken üçin äkeldik özümiz üçin. Reklama buraya bir ay. Ene. Olaram Milan balaklaryna, Milan kumaş şu moda boldy bilýäňmi? Ateş açyk görkeç olary. Şortlu takımlar geldi harika. Ýürekli, he, şular gowulaý, şular gowy gitdi. Bunları Mustafa Bey verdi mankenlere giydirelim diye. Mhm. Okarlar ama kumaşa bakar Gaty gowy zatlar öyle. Yağ gibi ya. Ýag ýaly, hakyky. Prosta bar men alyň diýemok, gelip görüň diýen. Bir müşderimiz hemem meň ýakyn joram. Alan zatlaryň. Bularam al. Jana nesip etsin akylym. Gaýynlar gowurtdy şu zatlary. Sag boluň. Taňry ýalkasyn. Adana uğradyan Adana'ya. Döneýin size. Taňry ýalkasyn geleniňe gülüm. Nirelerden gelýäňiz şeýdip bara ha ine şeýdip gelip müşderilerimizem gelip dur arkaýyn sizem gelip alyp bilýäňiz. Skidkamyzam dowam etýär. Esas soralýan zat ýüzündäki bahamy diýýäňiz. Ýok. Kasada üýtgeýändir. Skidka etýär. Arkaýyn gelip alyp bilýäňiz. Adanam aýdýana. Näme üçin açdyňyz? Wiý, näme Wiý, ýadymyzdan çykypdyr. Wajyk kän zat taýýarlapsyň. Eliň gözüň dert görmesin wajy. Gowmy wajy sen? Kiçi wajy. Köýnegiňden sen. Kiçi bajy. Aýmele bagyň içinde siýdik geldi bana. Bas siýek. Bul indi nemäni öwrendi, daşaryny öwrendi. Indi daşaryk gidip etjek diýýär. Şeýlemi Meloka? Şony eýýäm bir sagatdanam kände çykaramzok. Bar gyzym, bar aýlap gel balam, bar. Bar. Çorba etdik ine. Menem tüwi bişirdim. Ol Şekerjan öz elim bilen. Bal bolupdyr dawaç. Özüm etdim diýip edemok ha ýöne. Özüm etdim diýip diýemok ha ýöne. Sen eden bolsaň hal bolandy, men aýdaýyn. Dur, nemämizem görkezeýin saçagymyzy. Ene. Ene wajylar. Ene. A, ikisine seret. Ýaşyl reňk gören bolsaňyz kim gelendir şony biliň. Süleýman geldi. Men aýdaýyn size. Yeşil abi. Ne? Yeşil abi. Yeşil abi diýýär Süleýmana. Aymelek ýazýar Aymelek. arkasynda. Galatasaraylı mısın? Tabii canım. Aa, O ne biçim soru ya? Herhalde ya. Arkasında Ver göster. arkada sırtın numaranı da görsün. Bak ne yazıyor. O Aymelek 9 numara. Abi Messi şeyin numarası. Icardi. Icardi. Kimin? Icardi. Icardi'nin numarası. Icardi Maman Naýzaň oglumy? Kim kız o Icardi? Babasının, babasının kankası. Galatasaraylı. Babasy ikide, ikide bir içardy diýip gygyrýar la. Ýok öyle kim? Görmeye gitmedin mi Ba Icardi? ikisi de Alışveriş merkezinde tutturdu dedik baba dedi bana Galatasaray formasını al Galatasaray formasını al. Gittik neyse Galatasaray Store'a girdik. En büyüğünü Gittik aldık. formayı aldık. Beden alıyorum yoktu baba diyor büyüğünü al diyor. Kızım ne yapacağım diyor ben onu etek gibi giyeceğim diyor. Çıkar bunun içinden. Çıkar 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 çıkar. çıkar. Ay Melek diye nasıl yazdırdınız? Özel yazdırıyorsun orada. Çıkar. Başka. Gitti koskocaman aldı dedi ben bunu dışarıda giyeceğim dedi. Bakar mısın? Gezekleşip giýerlikdir de. Lisanslı. Doganjygym şuny saklaý-da. Doganjygym ýör magazyna girelim. Yok yok yok. Ýok, ýörüň, ýörüň, ýörüň. Bal çaý içiň. Yok doğum minnettar azarı koydun da doğum. Ýok, ýok, azary bolmaz. Siz bilen nirde tanışypdyk? Köçede doğum. Öýüňize baryp ýuwunarsyňyz, sabun bizden size podarka. Minnettar da köp köp. Gözüňde-de bir zat bar. Yhlas, Yhlas sen keşfine düşüpsiň. Hani? Ony köçede ýerleri süpürip ýörkä gördüm. Ondan soň ony dözmän magazyna salyp gyzgynjak çaý berdim. Oňa nirede ýaşaýanyny soradym. Köçede doğum. Bir seretdim, eli hapa ekeni, gynanyp oňa öz satýan sabunlarymdan berdim. O-da begenip aglady.